Hemme dükanda şeýlemikany? Eý, söwda ýok-a, söwda ýok-a. Eý, bunda söwda bolmasa, eý, Hudaý bar, pyýada gitmeli bolýar. Eý, bir ýekeje klient-ow, ýekeje klient gelse. Salam salam. Geliň geliň. Alyberiň alyberiň. Geliň geçiň. Waý Berdi hemme zat bar gök önümde bar süýjüler-de bar waý bu gyzylja nary men gowy görýän hurmam waý men joralama jaň diýip çyltyra çykdym. Alyber alyber. Alo, heý jora gawmy? Diýip täze zat açylypdyr magazin. Hiý içinde neme diýseň ma gök önüm hawa ba ba. Diýip posuda moşik-de bar. Hawa hemme zat bar. Dostawkamy? Hiç dostawka puly on manatdyr çykaryp goýarsyň. Hawa özüme-de aljak saňa-da aljak hemme zatdan. Unutma dostawka puly on manat. Ondanam al. Hawa o gögönümlerem bardyr. Bärde Awa posudomoýçylaram alyber alyber. Köpräkden alyň köpräkden alyň. Alyber özüm hasaplap otyryn men alyber alyber. Ondanam al. Al al al. Eee nirden geldiň be? Bir ýaly bilen köp aý joralary aýdyşdyr. Jorama-da gerekli zatlar aldym. Ysy daşdan Gördüňmi? Hasaplaşaýly. Ine, siziň bermelije puluň. Azajyk. Beter kän däl. Men dükany ýaňyrak açdym. Häzir terminal-a ýok. Sizde nagt görnüşde bardyr-a? Aýryça ýeri meň nagt, nagt däl nagt, nagtjyk däl. Men nagt däl görnüşinde. Nagt däl görnüşinde töle. Mende-de terminal ýok. Näme etsek Men öýe barýan olara naliçka pulumy bolanda berer, öýe barýan bolarsa yzymdan dostawka edip. Aýdy ýyldyz klient gelýär-ow. Hudaý bara bunun pyýada gitdi.